Dünyanın aýratyn künjeklerine milliardlarça adam bilelikde ýaşaýar. Dünya ilatynyň paýlanyşy ortada giň tablony öňümizde goýýar. Dünýäniň iň köp ilatly ýurdu bolmak üçin bolsa, uly ýaşy dowam edýär. Käwagt Hytaý, käwagt bolsa Hindistan birinjiligi alýar. Häzir size ýetirjek görkezjilerimiz videonyň çykyş gününden onlaýn sanlardyr. Bu sanlara görä 2024-nji ýylyň aprel aýynyň onlaýn dünýä ilat sany 8 milliard 100 milyon 571 min 899 adam. Ýöne men size şu wagt şu informasiýalary ýetirip duran wagtdan belki de müňlerçe adam dogrup müňlerçe adam ýogalandyr. Taýyn geçmişinden gelýän müňlerçe ýyllyk taýsy medeniýetinden Hindistanyň mistik renk cümbüşine, Amerikanyň sarsmaz aýratynlyklarynyň Indoneziýanyň adalaryna çenýet. Dünýäniň her bir künjegindäki özüne çekiji ýurtlaryň aýratynlyklaryny bilmek size hem gazakly hem öwrediji bolar diýip pikir edýär. Onu haýsy ýurtlar bu renkli tabloda özüne ýer tapdyka. Ine siz üçin dünýäniň iň köp ilatly ýurtlarynyň